Emme gije-gündiz Allahümme salli ala Seýidina Muhammed nuruna garkmyşdyk. Uweýs babajan elleri alamyşdyk. Horja adamyşdyk. Düýe çopanmyşdyk. Bir üýşmelege, sadaka, toýa barsa-da, gapyň agzyragynda otur o diýilýänmişdik. Emme gije-gündiz Allahümme salli ala Seýidina Muhammed nuruna garkmyşdyk. Beýik makam, beýik derejä ýetýär. Sada türkmençe düşündirjek bolsak, hany makamy nähilimişdik Weýis babaň? Bitada Baýezit Bestami, Sultan diýilýär, Sultan Baýezit Bestami, Ebul Hesen Harkany, Maryda Hoja Ýusup Hemedany, Daşoguzda Nejmeddin Kubra, Özbekde Bahaweddin Nakşbend, Bagdatda Abdulkadyr Geýlany, Ärtogrulyň piri Muhýiddin ibn Araby, zorly-zorly pirler, öwlüýalar şular. Janymlar şolaň hemmesi arzuw etýänmişler. Şo Weýis babany bir düýşümizde görsek-dä diýip. Nakadar Weýis babaň makamy ýokary bolýar. Şol Baýezit Bestami, şol Bahaweddin Nakşbend, şol Abdulkadyr Geýlany, şol Hoja Ýusup Baba Hemedany, şol Nejmeddin Kubra, şol Mälik Eşter, şo Hoja Abdylla Mübärek her haýsy bolasy. Hemmesi arzuw etýänmişdikle Weýis babany bir düýşümizde görsek dady. O nakadar beýik weli weli. Şol gije-gündiz Allahümme salli ala Seýidina Muhammed nuruna gark bolansoň hökm alypdyr Pygambarjandan sen meň dosum diýip ine alan makamy şe. Oňam her pir her weli her alym arzuwsyndamişdik şony bir düýşümde görsemde razy diýip. Şu Allahümme salli ala Seýidina Muhammed. Ol Weýis baba Allany zikr edende Pygambarjany da zikr etýänmişdik. O-da salawat bolýardy aňsatjyk. Allahümme salli ala Jan myhman janlar, hormat edip oturypsyňyz içiňizde işan bar. Assalamu aleýkum. Bir salawat şeýip okyp durduk alan salawat şeýle aňladan kesap. Weýis babajan gije gündiz Allahümme salli ala gowy diňläň. Allahümme salli ala seýidina Muhammed nurunda bolup taryhda Weýis babany gözleýäň, Uweýsil Karanyny näme diýýär göreýin diýýäň. Janym menden sora taryhda näme diýýär? Taryhda näme diýýär? Reisül öwliýa diýýär. Pirleň başy diýýär. Öwliýalaň täji diýýär. Sopulaň görer gözi diýýär. Tagsyrlaň arzuwsy diýýär. Adyny şeýdip başlaýar. Reisül ubbadi wel öwliýa diýip başlaýar. Adyny aýtjak häzir adyny tutmaka. Pirleň öwliýalaň täji bolan Hudaýa bende bolanlaň başy bolan Weýsil Karani diýip başlaýar. Özi-de çopan. Şo gije-gündiz Allahümme.